Salam mähriban doganlar, bu gün biz ýene-de Marko ýoluna myhmançylykda. Siz Marko ýolunyň aýratyn magazynynyň bardygyny bilýärdiňizmi? Siz bu ýerde özüňiziň islän eşikleriňizi özüňize geýip, deňäp, arkaýyn alyp bilersiňiz. Ýene-de bu ýerde Marko ýoly aýratyn oglanlar üçin, şeýle-de bu ýerde çagajyklar üçin, geliň görkezeýin. Aýratyn çagalar üçin bölüm edilipdir bärde, owadan, owadanja çagajyklar üçin owadanja eşikler bar bärde. Bu ýer gyzjagazlar üçin, bu ýer oglanlar üçin. Serediň nähili stilni krasowkalar, kiçijek çagalar üçin. Aýratynam bärde ýene-de zenanlar üçin bir bölüm ýerleşdirilipdir. Bu ýeri aýratyn zenanlarymyz üçin eşikler bilen ýerleşdirilen. Ajaýyp. Bu ýerden bilbil halda-da bir zat alman gitseňem bolýar. Aýratynam Markoelniň işgärleri bu ýerdäki özleriniň müşderileri bolan aýratyn hyzmaty bilen tapawutlanýarlar. Müşderiler bu ýere gelip arkaýyn bir şekilde dynç alyp, kofe içip öz harytlaryna garaşyp bilýärler. Markoelniň bu ýerdäki magazyny we ofisi irden sagat dokuzdan agşam sagat dokuza çenli işleýärler. Marka ýoly, içi marka doly. Harytlardan doly, stiliň saýla senem, duý özüň ýyldyz ýaly.